Gepleýär Azatlyk radiosu efirde habarlar günnäli bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistan 25-nji martda geçiriljek parlament saýlawlaryna barýar we Türkmen medeniýeti bu saýlawlaryň halkary ölçeglerine laýyklykda geçiriljekdigini ýetir. TDH-nyň 5-nji martdaky maglumatyna görä, Gydanyň parlament saýlawlaryna gözegçilik etmäge gelen missiýasy eýýäm işe girişdi. Bu missiýanyň dödümine 80 çemesi syňçy girýär we olaryň 10-synyň uzak möhletli esaslarda işlejekdigi habar berilýär. Mundan öň TDH şu ýylyň 24-nji ýanwaryndan 22-nji fevralyna çenli aralykda mejlisiň 6-njy çağırylşynyň deputatlarynyň welayet etrap şäher halk maslahatynyň we geňeşleriň agdalarynyň saýlawlaryna dalaşgärleriň hödürlenendigini habar berdi. Saýlawlarda Demokratik Partiýa bilen bir hatarda senagatçylar we telekeçiler, agrar partiýalar ýaly täze syýasy guramalaryň wekilleri hem dalaşgärlik edýär. Parlament saýlawlaryna Demokratik Partiýadan hödürlenen kandidatlaryň arasynda Prezident Berdimuhammedowyň ogly Serdar Berdimuhammedow hem bar. Ol Ahal welaýatynyň Duşak 25-nji saýlaw okrugynyň kandidatlygy hödürlendi. 1981-nji ýylyň 22-nji sentýabrynda Aşgabatda doglanýan paýtagtyň ýaşaýjysy Berdimuhammedow Serdar Gurbanoğlu 5-nji çağırylış boýunça deputat we mejlisiň Kada Kanunçylyk komitetiniň başlygy bolup durýar. Ol Demokratik Partiýa tarapyndan deputatlyga hödürlenýär. Onun garşydaşy bolsa KK-nyň ýaşaýjysy, KK-daky 10-njy orta mekdebiň direktorynyň ornbasary bolup işleýän Ogulzeren Gurduwa diýip Türkmen medeniýeti habar berýär. Bellemeler Prezident Berdimuhammedowyň ogly Serdaryň dogry terjemehali Azatlyk radiosyna şol sanyna Türkmenistanlaryň giň köpçüligine ilkinji gedek ma'lum bolýar. Sebäbi bu terjemehal 9-njy martda Türkmen gazetlerine, Türkmen we Urus dillerinde çap edildi. Azatlyk radiosu ozal öz seçmeleriniň maglumatlary esasynda Serdaryň wezipe baskanjygynyň ýokary galşakyna maglumatlar çap edipdi we olaryny resmi medeniýetde tasdik bolýar. Serdar Berdimuhammedow geçen ýylyň martynda häzirki saýlaw okrugyndan ilkinji gedek deputatlyga saýlandy. Şeýle-de Türkmen medeniýetinden belli bolşuna görä parlamentiň 6-njy çağırylşyna saýlanmagy dalaş edýänleriň 30-da golaý öňkü deputatlar bolup durýar. Mundan beter Serdar Berdimuhammedow ýaly täzeden mejlisi deputat bolmagy dalaş edýän 30 semesi öňkü deputatyň tas hemmeti parlamentde dürli komitetlere ýolbaşçylyk eden adamlar bolup durýar. Olaryň arasynda parlamentiň başlygy Akça Nurberdiýewa, başlygyň ornbasary Gülşat Mämmedowa da hem bar. Mundan başga deputatlyga hödürlenýänleriň aglaby köpligini Dem partiýanyň, Agrar partiýanyň, senagatçylar we telekeçiler partiýasynyň, ýaşlar uramasynyň ýolbaşçylary, biznesmenler, edara kärhanalaryň ýolbaşçylary, bilim, saglygy saklaýyş ulgamynyň ýolbaşçylary tutýar. Elbetde, kandidatlaryň arasynda iki ýöneköy adamlar hem bar. Şeýle-de synçylar kandidatlaryň arasynda odal kandidatlygy hödürlenip deputatlyga saýlanmadyk dalaşgärleriň, mysal üçin Watan teleprogrammasynyň baş redaktory Nurberdi Dädebaýyň we beýlekleriň hem bardygyny belleýärler. Yerli synçy Aman Murat Bugaýowyň pikirine görä kandidatlaryň saýlaw kampaniýalaryna aýdýan zatlarynyň çen tutulsa, olar ýurtda hiç bir problemi görmeýär we öňkü deputatlar nähili işläni bolsa, şolar ýaly işlejekdiklerini tasdikleýärler. Näçe oğudun söz berselerim, meclis nähili işlän bolsa 5-nji çağırylşyň deputatları. Täze 6-njy çağırylşyňda şonu ýaly işlejekligini guwatçyda. Ýatla diýär 25-nji martda Milli Parlamente geçiriljek saýlawlarda mejlisiň 125 ornuny 284 kandidat dalaş eder. Gepin gerdisinde aýdylsa Türkmenistanda şu wagtda çenli halkary guramalar tarapyndan azat we adalatly geçirildi diýip ikrar edilen ýeke saýlaw hem bolmady. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Azatlyň habarynyň ertiri Sakarda köpçülikleň işden çykarmalar ýyza süýşürildi. Azatlyk radiosu 1-nji martda Lewap welaýatynyň Sakar etrafynyň käbir ýaşaýjylarynyň beren maglumatlaryna salgylanyp, Türkmenistanda prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň Lewap welaýatyny gurunan saparynyň öňü syrasynda Sakar etrafyndaky döwlet edaralaryna işleýän büdjet işgärlerine mart aýynda köpçülikleň işden çykarmalaryň boljagy arasynda duýduruş berilendigini, käbirleriniň bolsa işden çykarlandygyny we muňa näýelilik bildirýänleriň hem prezidentiň sapar mahalyna durnuksuzluk döretmeginden howatyrlanyp howpsuzluk gullugy tarapyndan ýörüte gözegçilik astyna alynandygyny habar beripdi.
Adynyň efirde agdalmalygyny sorap Azatlyk Radiosyna maglumat beren Sakarly Käbir Ogolky we häzirki döwlet işgärleriniň aýtmagyna görä, bu habar Azatlyk Radiosyna göýberilen günniň erteri 2 martda Sakar etramynyň häkimligine bu ýagdaý barasynda ähli döwlet idaralarynyň jogapkärleriniň gatnaşmagyna ýygnak geçirilipdir. Ýygnakdan soň Sakar etramyna köpçülikliň işden çykarmalar barasynda görülen taýýarlyklar ümsüm goý bolsun edilipdir. Sakar etramynyň häkimligine arçynlar medeniýet öýü we saglyk edaralary başda bolmak bilen bir ýerde döwlet edaradar kärhana bar bolsa, şolaryň degişli ýol başçylaryny ýygnaga çağırdylar. Ýygnakda etrawyň resmiýetleri köpçülikliň işden çykarmalary barasynda mundan beýlek hiç gili gurrun bolmaly däldigini aýtdylar. Resmiýetler mundan beýlek birden döwlet işinden çykaryljak bolaýanda da onu etrap resmiýetlerinden daşaryn hiç kimin bilmejegini ýytadylar. Etrapda planlanýan döwlet işleriniň Azatlyk Radiosyna habar berilmeli däldigini berk tawşyrdylar diýip Azatlyk Radiosy bilen anonim ýagdaýda gurrundaş bolan şol ýygnaga gatnaşan Sakarly döwlet işgäri bildirýär. Hopsuzluk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap Azatlyk Radiosyna maglumat beren ýene bir döwlet işgäri köpçülikliň işden çykarmalar barasynda görülen taýýarlygyň efirde agdalmagyndan soňra Sakar etramyna owal özi ýaly işden çykarmaly edilen döwlet işgärleriniň häzir sesüň ýok, hiç zat diýilmän saklanýanlygyny öňe sürýär. Ýatlap geçsek Azatlyk Radiosyna owal bu urda maglumat beren Sakar şäherçesindäki käbir döwlet işgärleri etrapdaky saglyk puwdugynyň işgärlerine eýem köpçülikliň işden çykarmalar barasynda basyşlar edilmäge başlananlygyny aýan edipdi. Şeýle habar alan käbir büdjet işgärleri has çykmejik maglumat almak we bolup biläjek şeýle ýagdaýa öz näýleligini öňünden bildirmek üçin Sakar şäherçesiniň häkimligine ýüz tutupdy. Etrapdaky resmiýetler bolsa olara bu habaryň dogrudygyny tasdiklamak bilen bir hatarda döwletden aýlyk alýan işgärler ykdysady sebäplerden köpçülikliň ýagdaýda işden çykarlar. Biziň edip biljek işimiz ýok we bu biziň ygtýarymyzda däl. Kabul edilen şeýle karar siz näme etseňizem üýtgödülmez. Innem nira arşy şikayet etmek isleýän bolsaňyz baryň ediberin görünüşine jogap berip köpçülikliň işden çykarmalaryň nähili görünüşde boljagy barasynda jikmejik maglumat bermänni. Şonna eýýämden işden boşadylan käbir owalky büdjet işgärlerine bolsa goloýda işden boşadyljaklar bilen bilelikde halkyň arasynda dartynlyk döretmeli ýaly giýjän ýarymyna Sakar şäherçesiniň häkimliginiň jaýyna çağırılıp howpsuzlyk gulunyň işgärleri tarapyndan soraga çekilip bolup biläjek protestlara goşulmalyk barasynda berk duýdurşlar berilip başlanypdy. Sözü jemläp aýtsak, Sakar etramynda martda boljagy öňe sürilen köpçülikliň işden çykarmalar barasynda degişli resmiýetlerden henide çenni nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk Radiosyna başartmaýar. Qadarly dinleyijiler, indi siz Türkmenistanda bolup geçýän soňky wakalary Azatlyk Radiosynyň Odnoklassniki sahypasyndan hem izarlap bilersiňiz. Bu sosial ulgamda köp sany Türkmenistanlylaryň bardygyny nazarda tutup Azatlyk Radiosy bu ýerde hem öz sahypasyny açyp maglumatlaryny ýerleşdirip başlady. Bize goşuluň. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Efirde Maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Lewapda ýanygyň howpsuzlyk gullyklary ilatyň gaz enjamlaryny barlap pul çöpleýär. Günnegur Türkmenistanyň Lewap welaýatyna ýanygyň howpsuzlyk gullygynyň işgärleri öýlere aýlanyp oturdulan gaz enjamlarynyň howpsuzlyk ýagdaýyny barlan soň ýaşaýjylara 1 ýyllyk gurotlyk ruhsat hatyny berip, munyň deregine her bir gaz enjamy üçin 6 manat pul soraýarlar diýip Azatlyk Radiosynyň Lewap welaýatyna habarçysy 9 martda habar berdi. Aýlanýan gullukçylaryň bu töregleri göwnli-göwnsiz ýygnaýanlygyny olaryň diňe ýokurdan berilen görkezmäni ýerine ýetirýändigini aňsa bolýar. Sebäbi agyr şertlerde ýaşaýan adamlaryň ýagdaýlaryny düşündirmegi bilen olar düşünýän ýöne haçan törejek şonda geleli diýip ýagdaýa düşünýärler diýip Lewaply habarçy gurrun berdi. Köp maşgalalarda nagd pul bolmansoň olaryň pensiýa pulu alanyna ýa-da kömek pulu geleni tölek etjek diýmegi bilen ýanygyň howpsuzlygynyň gullukçylarynyň soň ýene-de ýyzlaryna öwrülip geljekdiklerini aýdyp gidýändigini habarçy gurrun berdi. Köp hojalygyň maliýe kynçylyklary çekýändigini ünüs çeken habarçy welaýatda iş ýerleriniň azlygyny şol
sebäpden işleýän adamlaryň sanynyň ujypsuzlygyny, köplerin pensiýa puly ýa-da halk arasyna pasobi adlandyrylýan döwletiň ujypsuz kömek puly bilen oňut edýändigini habar berdi. Agyr ykdysady şertleri başdan geçirýän hojalyklar üçin agdalýan tölegleriň artykmyş bolýanlygyny ýaňydan habarçy gaz edaranyň öz işgärleriniň hem dürli tölegleri ýygnaýanlygyny üstesine olaryň öz hödürleýän hyzmatlarynyň hiliniň pesdigini, olaryň gaz enjamlaryny harsal çemeleşýändigini sözüniň üstüne goşdy. Ýurdun syýasy durmuşyny ýakyndan ýygyrlaýan tynçylar Türkmenistana dowam edýändigi aýdylýan ykdysady kynçylyklaryň esasy agrymynyň halkyň gerdenine düşýändigini üns çekýärler. Ýatladyp geçdik 2017-nji ýylyň 9-njy oktýabr güni Ahal welaýatynyň Akbuğday etrafynda geçirilen ýaşullar maslahatynda ondan ozal halka mut ýa-da ýeňillikli bahadan berilýän TV gazyň elektrik energiýasynyň we suwuň mugutçylygynyň 1-nji noýabryndan başlap ýatyrylmagy kararlaşdyryldy. Şonda ýurdun baş tutany bu karary ilatyň girdijisiniň ýyldan ýyla artýanlygyny we köp sanly iş orunlarynyň döredilýändigini öňe sürüp delillendiripdi. Türkmenistana suwuň toğun gazyň belli bir möçberde mugut berilmegi 1993-nji ýylda ilaty sosial taýdan goldamak maksady bilen 10 ýyllyk möhlet bilen girizildi we soňra bu mugutçylygyň 2030-njy ýyla çenli saklanjakdygy aýdyldy. Mugutçylygyň ýatyrylmagy barada kararyň makullanmagy bilen Türkmenistanyň suw ölçüjileriň tölegleri gaz edaranyň işgärleriniň dürli hyzmatlar üçin ilatdan talap edýän tölegleri barada gelip gowuşýan habarlaryň ýygylygy ýygyjamlaşdy. Meselem Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylarynyň 2018-nji ýylyň ýanwar aýynyň aýagyna beren maglumatlaryny aýdylmagyna görä, ýurdun Demirgazyk Daşowut welaýatynda ýylyň başyndan başlap welaýatyň gaz, ýangyn howpsuzlygy, elektrik we agy suw edaralary gapyma-gapy aýlanyp 2018-nji ýyl üçin ediljek hyzmatlaryň tölegini öňünden ýygnapdyrlar. Töleg etmäge razy bolmadyk ýa-da gurbu çatmadyk adamlara jerimelerin ýazylandygyny, ýazylan pul jerimeleriniň soňlugy bilen göterimi bilen töredilýändigini habarçymyz ýerli ýaşaýjylara salgylanyp habar beripdi. Şeýle-de Azatlygyň Marw welaýatynyň çeşmesi ýanwaryň aýagyna ýerli gaz edarasynyň işgärleri bilen ýyldyrşganalarda gök önüm ýetişdirýän daýhanlaryň arasyna ulanan gazyň bahasy boýunça döreýän dawalar barada habar berdi. Şonu Azatlygyň Marw welaýatynyň çeşmesi görnüşinden gaz edarasynyň halkdan gaz töleglerini çöpläp alýan işgärleriniň käbiri Murgap etrafynda ýyldyrşganalarda gök önüm ýetişdirip maşgalasyny eklemäge çalışýan adamlaryň talaňçylaryna öwrilýär diýip habar beripdi. Türkmenistanyň döwlet ýetirligindäki media we habar terişdelerini agdalýan meseleleri boýunça halkyň ýüzbeýiz bolýan kynçylyklary dogrusynda kelam agyz dil ýarylman, muňa derek mawy ekranlarda bagtyarlyk zamanasyna gazanyldy diýilýän üstünlikler tahyýaly talyplary, ak sakal ýaşullary, erkekleri, aýallary we hatda çağalary taryp etdirilýär. Azatlyk radiosynyň Türkmenistan baradaky iň soňky we täze maglumatlaryny howpsuz ýagdaýda öz mobil telefonuňyzda okumak isleýäňizmi? Onu Azatlygyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepler Azatlyk radiosu efirde sizi bilen men Sultan Atçylyk we gepleşiklerimiz dowam etdirýäris. Türkmenistanda her ýylda uly dawra bilen bellenip, telewizioniýa arkaly görkezilýän bayramçylyk çärelerinde döwlet ýol başçysy tarapyndan tekidi we onun köp çağa dogran enelere jaý sowgat berilmegi ýaly geçirilýän çäreleriň göz boýagçylygy üçin geçirilýändigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Enelere sowgat berildi diýilýän jaýlardan almak isläp, köp çağa dogran denalaryň hem bardygyny aýdyp, Aşgabatly ene öz adynyň efirde tutulmalygyny torap şeýle diýär. Menin 8 çağam bar. Bir otogul jaýda 10 adam bolup ýaşaýar. Emma maňa şeýle jaý sowgat diýip teklip eden adam bolmady. Menin de 6-7 çağam bolaly bäri gapy-gapy kakyp özümiň jaý ýagdaýymyň gowlandyrylmagy üçin hakimiýetlere ýüz tutup gelýärin. Emma meni jaý sowgat alýalaryň hataryna goşan resmi bolmady. Ýakynda menin 8-nji çağam dünýä indi. Biz 10 adam bolup bir otogul jaýda ýaşaýar. 10 adam meniň bir otogda ýaşaýyşyny gözüňe getirip bir görüň. Ýöne meniň ýüz tutmalaryma käbir resmiler arda ýazmaňyzy dowam ediberin. Ahir bir gün teredilmegi mümkin diýip maslahat berýärler. Ol ahir bir güniň haçan geljegini bize aýdynlaşdyryp berýän adam ýok diýip ýaşaýjy aýdýar.
Käbir Aşgabatly ýaşaýjylaryň aýtmaklaryna görä, Aşgabatyň Garadama gowatynyň köp çagaly enelerin bir näçe üýüşip prezident tarapyndan sowgat berilen jaýlardan sorap mejlise ýüz tutupdyrlar. Emma mejlisiň başlygy olara bizde size berer ýaly şeýle jaýlar ýok. Köp çagany meniň üçin dogurdyňyzmy? Çykyň şu ýerden dep olar goýup goýberipdir. Daşgy welaýatynyň bu mesele bilen ýüz tutup Aşgabata gelen bir köp çagaly ene bolsa, jaýa derek bahasy bir 10 manatlyk hakyňa çylan bir telewizor sowgat berip ýerine ugradypdyrlar. Şeýle wagtlaryň näçe diýen ýeterlikdigini, hatda prezident tarapyndan sowgat berildi diýilen jaýlaryň käbir halatlarda bir bahana bilen ýerine alynýandygyny hem ýaşaýjylar aýdýarlar. Esasan bolsa bu jaý paýlanşyga düşmek üçin ýöňünden para peşkeş meselesiniň durýandygyny hem ýaşaýjylardan esmek bolýar. Tekil we onuň köp çaga duran enelere ene mähir ordeni berilip olaryň bir ruhlary galdyrlar diýmeden köp çagaly eneleriň eklen çagdaýlarynyň hem ýeňil däldigini enelerden esmek bolýar. Bazarlarda adyk ölümleriniň bahalarynyň galmagy köp çagaly maşgalalar üçin juda ul kynçylyklary döredýändigini, çagalaryň iýmitini ýetirden geýimniň alada bolýandygyny hem enelerden esmek bolýar. Paragat ýediňiň öz adynyň efirde tutulmalygyny toran köp çagaly ýaşaýjylaryň aýtmany görä, olarnyň iki çagatyny çagalar wagyna berýän ekeni. Emma çagalar wagynda tölegleriň ýokarlanmagy bilen ene öz çagatyny çagalar wagyndan alyp galmaly bolupdyr. Telewizionyada diňe mahabatly gepleşikler berilýär. Emma köp çagaly eneleriň hakyky ýagdaýy bilen gyzyklanýan resmi ýok. Ýöne Allahjan hökümete günümizde galdyrman çagalaryň ırtyny bir ýerden ýetirip duraýardyr diýip eneler notýarlar. Öz sevitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Täjikistana taryhy taparny edýän Özbekistanyň prezidenti Şavkat Mirziýow, Merkezi Aziýanyň iki ýurdunyň arasynda ençe ýyllap dowam eden dartgynlykdan soň gatnaşyklary berk puhtalandyrmagy wada berdi. Mirziýow 9 martda Duşanbede Täjikistanyň prezidenti bilen bilelikde eden çykyşynda Daşkent Duşanbe bilen ähli uğurlardan gatnaşyklary ýygyderli östürer diýip jurnalistlere aýtdy. Täjik özbek gatnaşyklary ýakyn geljekde strategik partnerlik derejesine ýeter diýip özbek prezidenti ýapyk kapalaryň aňyrsynda geçirilen ýokary derejeli gepleşikleriň ýygyny aýtdy. Mirziýow Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmon bilen gepleşikleriniň örän netijeli bolandygyny belledi. Hakykatda biziň iki taraplyň gatnaşyklarymyza pätkil berip biljek hiç şeýle problema galmady diýip Özbekistanyň prezidenti aýtdy. Rahmon Mirziýowyň 2 günlük saparyny aýgytly we wajyp diýip atlandyrdy. Şeýle-de Täjikistanyň Özbekistanyň regional hyzmatdaşlygyny güýçlendirmek boýunça tagallalaryny goldaýanlygyny ma'lum etdi. Özbekistany uzak wagtlap dolandyran prezident Islom Kerimowyň 2016-njy ýylda aradan çykmagyndan soň häkimet başyna geçen Mirziýow ýurdun Merkezi Aziýadaky goňşulary bilen gatnaşyklaryny gowlandyrmagy öz hökümetiniň ileri tutýan meseleleriniň arasynda öňe sürýär. Islom Kerimowyň 27 ýylyň dowamında ýöreden автokratik dolandyrşynyň astynda Merkezi Aziýa regionunyň iň köp ýyllatly bu ýurdunyň Täjikistan, Kyrgyzstan, Gazakystan we Türkmenistan bilen gatnaşyklary, tranzit ýollar, serhet howpsuzlygy, suw resurslary we beýleki meseleler bilen baglylykda yaramazlaşypdy. Özbekistanyň Duşanbe bilen gatnaşyklary Daşkentden Täjikistanda 1992-nji we 1997-nji ýyllaryň aralygynda bolan grajdan uruşyndaky roly we 1990-njy ýyllarda Özbekistanyň Islam Hereketi atly toparyň söwüşçüleriniň Täjik territoriýasyna ulanmagy bilen baglylykda hem yaramazlaşypdy. Özbekistan, Täjikistan we Kyrgyzstan bilen özara serhetlerinde minalary ýatyrypdy. Duşanbe Daşkentden iki ýurdun umumy serhetini bir taraplayan ketgitlemegine, Täjik resmiýetlerini habarly etmezden gözükçülük diňlerini we serhet postlaryny gurmagyna ençime gedek nägilelik bildiripdi. Mirziýowyň 9-njy we 10-njy martda Duşanbe edýän saparynyň öňü tirasynda iki ýurdun resmiýetleri döwlet baştutanlarynyň iki taraplayan meseleleriň ençimesine şol sanda siýasata, sowda, ykdysadyýata, maliýe pudagyna, syýahatçylyga we transporta degişli gatnaşyklary ara alyp maslahat etjegini habar beripdiler. Resmi maglumatlara görä ýokary derejeli täjik özbek gepleşikleriniň netijesinde 25 sany dokumenta şol sanda serhetleriň ketgitlenmegine we serhetden geçişiň aňsatlaşdyrylmagyna
degişli ulalaşyklara gol çekilmegine garaşylýar. 8-nji martda Täjik Özbek serhedindäki 9 sany barly geçiş nokady we bir demir ýol geçilgeti ençime ýyllap ýapyk duran soň gaýtadan işläp başlady. Azatlygy line ulgamynda Gosmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz doly gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýarys. Gosmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi bilen men Şaymerdan oğlum Radi Kabuldan. Demirgazyk Awganystanyň Jowzjan welaýatynyň Goştepe we Derdap atly etraplary Islam döwleti atly toparyň savaşçylarynın merkezine öwrildi. Daişçilerin merkezinde Ýowropaly, Arab we Merkezi Aziýaly jeňçileriň bardygyny resmiler aýdýar. Derdap etrafında 10 gün bäri daişçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çaknaşyk barýar. Ençeme daişçiniň öldürilendigini resmiler bildirýär. Uruş sebäpli iki etrapdan müňlerçe maşgala bosup çykmaga mejbur bolupdyr. Jowzjan welaýatynyň welaýat geňeşiniň agzasy deputat Halime Sadabyň aýdysynça Derdap etrabynyň merkezinde de uruş bar. Şo sebäpden halk gaçyp çykýar. 10 günüň dowamında 1800 maşgala öz üý jaýyny terk edipdir. Uruşdan raýat adamlar köp ziýan görýär. Çatışygyň arasynda galyp ölen adamlar hem kän. Ölen we yaralylaryň aglabasy aýal we çaga hemem garrylar dip deputat aýtdy. اینا نزدیکای ولسوالی قرار داشت چه جنگ بودن اینا را از اولیایشان برآمدن و در قریجات Daişçiler yerli ilaty qynamalara duçar edýär. Mobil telefonlarynyň antennalaryny hem daişçiler weýran edipdir. Şonuň üçin Daeş atly toparyň zulmuna uçuran adamlaryň halynyň hökümetiň habarynyň ýokdugyny Jowzjan welaýatynyň hakiminiň medpugat wekili Muhammed Reza Gapuri aýtdy. Oňa görä daişçilerin ýeçilge edýän sebäplerinde telefonlar işlemýär. Bosup çykmaga mejbur bolanlaryň ýagdaýyny öwrenmek bize heniz başartmady. Awgan hawa güýçleri daişçileriň harby bazalaryna hawa zarbasyny urýar. Hawa zarbasynda asuda ilatyň ziýan çeken bolmagy ahmal dip Gapuri bellädi. قطع بودن شبکات مخابراتی در ساحه ما تا هنوز نتونستیم از بیجا شده ها Daişçiler halktan salgyt alýar. Teleýelimlere tomaşa etmegi qadagan etdi. Halkyň gyýrlaryny zordan elinden alýar. Ýaşlary Daişe goşulyp eline ýara galmaga mejbur edýär. Daişçiler ýaş yetkinçeklere janyny geçen terroristlik hüjümleri tälim berýär dip yerli geňeşiň deputatlary aýdýar. Jowzjan polisiýasynyň howpsuzlyk bölüminiň başlygy Abdulhafiz Haşynyň aýtmagyna görä daişçiler yerli ýaşaýjylara zulm edýär. Daişçilerin halky qynamalara duçar etmegi dowam edýär. Olar iyili gorkutmak üçin beguna adamlaryň kellesini kesýär. Meydan suudyny amala aşyrýar. Halk hop astynda ýaşaýar dip Haşy bildirdi. Daeş boloy mardam, boloy ahali jabr we zulm we şikayet kardan. Jowzjan welaýatynyň üç etraby Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň golanynda da jeňçiler hereket edýär. Welaýatyň Hamýa etrabynyň deňinde Amy derýanyň ortasynda duran adada jeňçiler geçýär diýip yerli resmiler maglumat berýär. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip utarýar. Saatlar hareket etmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.